Aladini çagyraly häzirle. Aladini jaň edeli. Aladin bugün doglan habary ýok. Geldim Aladin. Galowman. Owman, ýagşymy? An nirde? An Baýramhana alýarys, geläýdä. Hawa, birje bir kiçiräk problema bar, geläýdä resmi. Hawa, hawa, gaýrat edem. Gaýrat edäýdä, sroçno gelmeli-dä sen. Bolýa. Näle boraý doglanyň öň ýany şeýdip girjek etdi. Dowam edýär. Hadi, alynma. Ow. Sen niresinde? Mir tarapdan gelýäňmi? Mir tarapdan gelýän. Mir tarapdan o saga giren ýeriňde. Aa, ýa o ýerde bak, dämi? Ýok, sroçno geläýdi agam. Bolýa, öýden çykma, taksi çagyr, bar oturýan. Bolýa, bolýa. Sroçno geläýdi agam. Bolýa. Happy birthday to you. Doglanym gowy bolaýdy diýer-ä, bize-de bahana bolaýdy. Днем рождения! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Günün bile, Doglan günüň Gutlaýarym bile. Edil özüň ýasap dur. Jemal konditer. Bu dosta sere gije galyp gelesene. Ýokary ýokary. Dostum gije galyp. Poýuz uýekal uje. Jemal konditer sowgat. Aleyküm. Meret badam Meret. Meret kamera. Ya çok iyi dinle çok. Gözüň ýum. Ya sen sama. Yok yok çırşama yat. Çala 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 çala. Çala. Oğlum olsun Allah'ım. Can bulacak. Bilimden aldım. Oğlum olsun diýjek boldy. Uzak gelsin. 18 yaş. 18 yaş. Ýygnapdyrlar bir ýere, hiç gaçmasyn diýip. Gaçmaz ýaly goýup durlar. Hani arzu et. İki, iki arzu et. Hadi. Mustafa sowgat şu. Şu ýeri oýnapdyr, gidipdir. Şondan iş taşlap giden şol. Hoppa, Mustafa'dan öyle geňdir. Tamam. Spotify-da sazlapdyr reňkini. Gözüni gözüni getirýär. Bir gezek bir gezek. Aylamalım güzellerim ay. Ya henger vaydi ya hatta son ne hali? Ay iPhone Yunus henger. O aýdýar. Ulak da da. Ulak bolsun. Alacım Allah'ın birin ömrüne hayırlı ömür versin Allahcan. Neme diýle esasy at, avray, saglyk. Şu zatdan ayırmasın. Nisip bolsa Allahcan 2025'te iki dogly boldy diýip işe. Agyr ýüküň abraýyny versin. Sag ol, halypa. Sag ol. Hani Perhat? Neme var aýtda? Goşulýar. Goşulma ne goşulma. Ha derli aýdy. Şu kalp derste başak geçiyor. Diýen başlady, onu da başlady. Sana Şimdi bir kat töreme hala diyeyim açılsa gider o. Ya hiç gidemem. Çakylyk berdiler. Telefonu özüm ettirdiler. Hadi ben nasıl açıl saat Dogly bolsun. Tamam. Öwrendim. Tamam. Öwren barmalı. Açıl gibi stop stop. Tamam. Tamam. Tam ýetler. Bu ýylara mana. Tamam. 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 Goç dile baý oglanlar. Aha, aha, aha. Adamı gel süt köşkler var ya. Tarkan geldi oba, Aladin geldi kova. Näçe ýaşadyň? 18 ýaşadyň. Aýdymlaňam gulaklarda ýaňlandyrdym, belent owazyňam belent boldy. At-tabylaňam aşak düşmedi. Gaýnoglaň gowy bolýan aýdym. Ýaşuly diýme, görjegiň gowy bolsun. Işiňde üstünlik, esasy zat janyň sag bolsun, maşgalaňda agzybirlik. Ýene bir gezek üstünlik. Näme, näme aýtma, aýda bakalım. Balja, utda da balja. Näme edýäň? Sulak da da. Sulak bolsun, janyň sag bolsun. Elmydama üstünlik bar. Diňe oňa bura. Oňa bura. Amerikan stoluna ne diýýärsiň? Ruslan janam bagtly bol. Allajan elmydama şu ýaşan ömrüň hemmesinde bagtly bolup gelen günleriň ýaly mundan beýlägem diňe bagtly bolsun. Uzak ýaşa görseň gowulyk bolsun. Perhat jan ýörite haýyşt etdi. Diňe toý diýip gatnaşaly. Uzak ýaşan. Hemme aýdanlar arzuwlar hasyl bolsun. Ýakynlar daşak bolsun. Ýok, gutlama da. Чтобы у вас все было, чтобы вам за это ничего не было. Пускай самый плохой ваш день будет такой. Meret düşünen okma. Teşnemin